Türkmenlerin döreden we höküm süren beýik Seljuk döwründen soň onuň gözgöni dowamy hökmünde Köneürgenç türkmenleriniň döwleti bütün dünýäde meşhurluk gazanypdyr. Ollur 12-14 asyrlar bilen senelenýär. Şol gadymyetden gözbaş alqaýdýan Türkmenistan bugün gülleýär, gül açýar. Türkmenistan ýurdy, gözellik ýurdy. Seýrana gelsinler, jahan keşteler. Göýektepe galasy, Gadymy Köneürgençiň owazasy uzaklardan eşdiler. Hawa, ata-babalarymyzdan galan gezmek ömürden diýen fähim bar. Gadymyete, geçmişe siýahat, keramatly ýerlere ziyaret etmek, onu öwrenmek, bilmek, geljekki nesillere miras goýmak türkmeniň milli, medeni mirasyna goýulan uluk hormat we guýsanyşdyr. Köneürgenç gadymy taryhy ýadygärlikleriň meskenidir. Bu ýerde geçmişiň taryhyny diwarlaryna saklap oturan gadymy galalar, aramgähler, minaralar we depeler bar. Indi bolsa Gadymy Köneürgenç ýadygärlikleriniň bir näçesine täyin edelim. Nizmiddin Kubranyň kümmeti Köneürgençiň merkezine ýerleşýän gadymy gammatlyk. Ol orta asyrlar bilen senelenýär. Nizmiddin Kubranyň kümmeti Gotlyk Timuryň Köneürgençi dolandyran döwrü bilen senelenýär. Haramgah üssü gümmezli 4 sany otogdyny barat. Beýik şahs Nizmiddin Kubranyň diniň parlak gelleri hakdan içen mukaddes pirleriň halifa heykelçisi ýaly lakamlary bolupdy. Aslany asyrlardan alqaýdýan türkmen taryhynyň hatda hakyky ýurdumyzyň ähli welayetler etraplaryna ýerleşýän gadymy gymmatlyklaryň her biriniň özüne degişli il aratyna galan görrüňleri hatda hakyky riwayatlar bar. Häzirki wagtda çelle özüniň asyr nusgasynyň käbir görnüşleri bilen saklanyp galan beýik binalaryň ýeni biri Nizmiddin Kubranyň kümmetidir. Bu kümmet özüniň binagärlik guruluşynyň örän täsirligi bilen tapawutlanýar. Mongollary ýetir düşüp, gaýry ýurtlary alnyp gidilen bir ýigit piriň şehit bolan ýerine amarat bina etmegi ýüregini dürtdir. Ol ýetirlikden açyp ýolda uka gidenne düşünne piriň özüni görüpdir. Pir onuň bilen görülüşüp maksadyny anyklap, özüniň öldürilen ýerini talgy beripmiş. Ol bir garpa çigidini ýigidiň eline berip, talgy beren ýerine ekmegi buýrupdyr. Köp horlukdan soň ol ýigit Köneürgençe gelipdir. Aýdylan ýerine garpa tohumny ekipdir. Garpa tiz hasyl beripdir. Garpallaryň diňe biriniň içi gyzyl çykanmış. Ine ýigit şol ýerde hem piriň kümmetini
gordurypdyr diýen ilan taratyna görürmä. Sizin bıthinlayanıňyz Törebe hanymyň kümmeti we ýadygärlik orta asyrlara degişlidir. Törebe hanymyň ady bilen baglanşykly kümmet Gotluk Temurun minarasynyň Gunmatar demiragy tarapyndan ýerleşýär. Köneürgençiň binawärçilik ýadygärlikleriniň arasynda Törebe hanymyň kümmeti özüniň owudanlygy, kaşaňlygy bilen tapawutlanýar. Orlaşy taýdan deň ölçegli, ajaýyp nagyşly bu kümmet Merkezi Aziýada ýekete kataplanýar. Törebe hanymyň ady bilen bagly halk arasyna saklanyp galan rowayatlaryň birine Ulgerdan adly guruluşçy usta Törebe hanymy halatdyr. Törebe hanym bolsa egerde dünýäde diň taýy bolmadyk amarat talyp bilse, oňa ýagny Ulgerdana durmuşa çykmaga radydygyny aýdypdyr. Ulgerdan bolsa dünýäde diň taýy bolmadyk şol ajaýyp amaraty gurupdyr. Haçanna Ulgerdan wadaniyatlaryna Törebe hanym oňa egerde süýýäniň dogurdanam çyn bolsa, onu şol gurun amaratyň peşdagyndan hök diýip teklip etýär. Ulgerdan bolsa elbetde 20 metr beýiklikden böküp diýeri galmajagyna gözi ýetip, "Sizi süýýänim üçin ol şertiňe de razy. Ýöne egerde maňa bir zat bolaýsa, meniň üstüme ajaýyp amarat gümmez gordurarmysyňyz?" diýip soraýar. Törebe hanym onuň bilen alanyşýar. Ulgerdan bolsa Guran amaratlarynyň peşdaganyň üstünden özüni aşağı koýar. Ol aýyňalman ýatyrka obanyň adamlary özümi saňa baş edýän diýip aýtmaklygy Törebe hanyma ýetirýärler. Şondan soň Ulgerdan jan berýär. Ony Törebe hanymyň ady bilen bagly amaratlaryň günnogor ýanyna jaýlap üstüne gümmezli amarat galdyrýarlar. Halk arasyna aýdylyşyna görä, ertir ýerden Ulgerdanyň ady bilen bagly ýadygärliklerden Törebe hanyma kölüge düşüp, gunahyny bolsa Törebe hanymyň ýadygärliginden Ulgerdanyň ýadygärligine kölük şeýlerikde olar, bu dünýäde bile ýaşaýarmyşlar. Häzirki wagtda Törebe hanymyň ýadygärliginiň üstüne galdyrılan hat taqiqi asyl nuskalarynyň kär görnüşleri galan we iki tane gümmez ine şeýle rawayatlary bilen baglanşykly. Sizin bıthinlayan şekilleriniz bolsa, Daşowut vilayatynyň ruhy bilen etrawyna ýerleşýän Aşyk Aýdyň piriň ýadygärligi ol özüniň aýratynlygy bilen tapawutlanýar. Aşyk Aýdyň piriň ýaşap geçen döwri 1145-1235-nji ýyllar hasaplanýar. Taryhy maglumatlary görä onuň hakyky ady Şeyh Aş-Şoýh ad-Din Takabeddin Omurdur. Ol ýurtda uly abraýdan peýdalanypdyr. Ol gurgunçda köplenç Haredim-şah Alaweddin Muhammediň ýanyna bolup, döwrüň möhüm syýasy meselelerini çözmeklige gatnaşypdyr. Aşyk Aýdyň pir il arasyna uly şahyr, halipa alim, ýakymly mugallym, terbiýeçi we aýdym sazyň piri hökmünde bellidir.
Tidin bu görýän taryhy gymmatlyňyz kerwansaray diýip atlandyrylýar. Kerwansaray esasy Beýik Ýüpek ýolunyň ornuna ýerleşen gadymy ýadygärlikleriň biridir. Bu ýadygärlik Daşgalanyň meýdanyna ýerleşýär. Ýadygärligiň esasy giýrelgesi derwedesi galypdyr. Imaratyň özü saklanyp galmandyr. Ýadygärligiň arkasynyň iç ýüzüniň depesi oýmy nagyşlarynyň we halka görnüşli nagyşlarynyň bedi kerpiçleri bilen örtülen. Sultan Tekeşiň ýadygärligi 17-nji asyrlara degişli bolup, ol asyl nusgasynyň käbir görnüşleri bilen şu neçelli saklanyp galypdyr. Sultan Tekeşiň ady bilen baglanşykly bu ýadygärlik Görgünçiň merkezinde 40 molly depesiniň günorta gün mataryna ýerleşýär. Sultan Tekeşiň Köneürgenç dolandyran döwri 1172-1200-nji ýyllar hasaplanýar we onuň dolandyran wagty döwlet gurulşynyň pugutulanyň şäher binagärliginiň iň güllä döwri hasaplanypdyr. Tidin bu dinleyen şekilleriniz bolsa, Daşawut welaýatynyň Göregli etrabynyň Adymykşyr owasyna ýerleşýän Zamakşar galasy. Zamakşar şäherinde ýaşaýyşyň dowam eden döwri 11-nji 12-nji asyrlar bolup, onuň tutýan meýdany 18 hektardan ibaretdir. Gala beýik şahs Mahmud Zamakşaryň ady bilen baglanşdyrylýar. Galanyň diwarlarynyň umumy uzunlygy 1500 metr bolupdyr. Orta asyrlarda galada joşgunly ýaşaýyş dowam edipdir. Beýik alim Mahmud al-Zamakşary şu ýerde dogulupdyr we ýaşap geçipdir. Ine tidin bu görýän şekilleriniz Gutlyk Temüriň minarasy. Beýik minara Sultan Tekeşiň kümmetiniň demirgazyk gün mataryna ýerleşýär. Gutlyk Temüriň minarasy 16-njy asyr bilen fenilenýär. Belentligi 62 metr bolup, aşaky böleginiň giňligi 12 metr. Ýokarky böleginiň giňligi 2 metre deňdir. Minaranyň iç ýüzünde 145 tany aýlugly basgança bolupdyr. Şeýle minara nagyş bezegleriniň täsin nusgasyny özüne jemleýär. İlarslarının ýadygärligi Köneürgençiň ýadygärlikler toplamyna degişli bolup, ol özüniň teýrik duş gelýän aýratynlygy bilen tapawutlanýar. İlarsanyň kümmeti Köneürgençiň ýadygärlikleriniň günorta günnägor bölegine Sultan Tekeşiň kümmetiniň günortasyna ýerleşýär. Bu amarat ýylar arasyna filosof alim Fahreddin Arazinyň ady bilen baglanşdyrylýar. Alimlaryň pikirine görä amarat ýylarynyň dolandyran döwrüne bina edilen ýylyp bellenýär.
Ýylarslan Köneürgenç Türkmen döwletini esaslandyran Anişteginler nesil şalygynyň 4-nji arkada bolup 1156-1172-nji ýyllarda Köneürgençi dolandyran iň güýçli hökümdarlaryň biri hasaplanýar. Görýän gadymy gymmatlyňyz bolsa Sultan Ali'nin kümmeti. Ol Nizamiddin Kubranyň aramgäginiň demirgalyk tarapynda ýerleşýär. Bu ýadygärlik Gürgençiň iň myrsarly ýadygärlikleriň biri bolup 14-nji asyr bilen fenilenýär. Ýadygärligiň ady Örgençi dolandyran Ali Sultanyň ady bilen baglanyşdyrylýar. Tidiň bilinleýäniňiz 40 moly galasy. Ol Köneürgençiň ýadygärlikleriniň demirgalyk günnogor bölümine Sultan Tekeşiň kümmetiniň hem demirgalyk günnogoryna ýerleşýär. Galanyň umumy tutýan meýdany 3 hektara golay bolup, diýwarlarynyň beýikligi 9-12 metre barabardyr. Tidiň bilinleýän şekilleriňiz bolsa, özüne taryhyň ajaýyp sırlaryny saklayan Pirýar weliniň kümmeti. Pirýar weliniň kümmeti Nijmeddin Kubra ýadygärlikler toplumyna Nijmeddin Kubranyň kümmetiniň günmataryna ýerleşýär. Imaratyň gurulan wagtyny 17-nji asyr bilen fenilenýär. Kümmetin gereligisi günnogor tarapda. Benägärlik guruluşy babatda belen kümmezli hasaplanýar.